AVM-a gaýtdyk şu wagt. Men näme diýen, dutary näme diýen. Uly bolmadyk haýyşdym bar. Haýyş, laýk zat gerek däl, gerek däl akylym, gerek däl. Diňe etjek haýyşdym ertir aýyň bäşi. Hepdäňem ikinji güni, aýyň aýagyna çenli 50% skidkamyz ýokardaky bölümimizde dowam edýär. Gaýrat edip şu günden gelip uruş-sögüş etmäň, haýyşt etýän sizden. Belli bir gün goýýar skidka başga uly magazinlerim. Şonda gelersiň akylym. Bu gün geldik, bu gün beriň, er düýn bardyk, düýn onýa bolmaýar, size döneýin. Şo ýokarda nem bolsa, ýokarymda Hudaý bada, hä, köp zat meň alan bahamdanam düşük, men düýn öýe barybam gürleşdim Atabaý bilen. Sen gaty nem etdiň diýme, gitsin, gitsin diýdi. Boldy, halaly hoş bolsun. Ýöne sizden haýyşdym, ertir aýyň bäşine Gaýrat edip geliň. Telefondan wapşe zakaza ýetişmeýäs ony aýdaýyn sebäbi eýýäm şu günüň özünde gaty kän adam gelipdirde 50% kän zat. Şonuň üçin telefon zakazlaryna umuman paka ýok. Gelip alsaňyz ýa-da birini ugratsaňyz biz üçin gaty gaty kömek etdigiňiz bolar özüňiz üçinem hem görüp görüp alarsyňyz. Depoda dowamy kän. Daže şu taý depoda näme bolsa çykaryp otyrys şu wagt. Onam habar bereýin akylym sag boluň. Üç. Gowja zat ha. Mhm. Komplekt. Komplekt. Kemranam satýandyr. Internetde laý. Kemran nomeryňy aýdyp geç. 551. Biz birden jogap bermesek Kemrandan zakaz ediň. WhatsApp nomeryňy aýt akylym. 551 876 18 15. Hawa, Kemran öýünde biz ine neme ýedä çenli işleýäsä. Ýediden daňdan ýedä çenlem Kemran işleýär. Öýünde ýöne diňe neme satýar, tekstiliň zadyny satýar, habaryňyz bolsun. Özem biz bilen deň bahada satýaň diýip bilýän, hä? Deňjedäm bahalamyzam. Deň. Bahalamyzam deň, Kemrana-da arkaýyn ýazyp bilersiňiz. Hatda TikTok sahypasyny aşakdan belläp geçeýin men Kemranyň. Onnoňam depem çalýandyr şul oglan toýuňyza zadyňyza tutasyňyz gelse. Aý dakyn şu açylany. Şular ýaly gowja hä? Hawa. Plasenta. Bu da bornozy. Bu da bornoz. Bornozam bornozjan ekeni. Men üç etsem aýlanjak munda. Esas daýawlar üçin. Agay şu gün diňe bir ýere vurdum da öz özümi laý. Glaza degýärlaý maňa başga hiç zat däl. Bir zat aýtjak akylym şu tekstil zady alaňyzda ýuwuň bormy? Men şulaň tekstiliň özüne gidip dikilişini gördüm-dä gözüm bilen nä. Bu şul owadanlygyna seretmäň. Dogrymy aýdýan muny her söwdagärem aýdýan däldir. Erbet neme ýerlerde zatda bulaşyp üstünden basyberýän ekenler. Gözüm bilenem gördüm hiç kime töhmet atamok men şoň üçin ilki bilen näme alsaňyz ýuwup çykga ondan ulanyp başlaň. Boldy. Başladım. Tekstille diýen. Şuny alýaň naprimer. Seret göräýmäne nähili owadan zat. Şeýlemi? Ýöne dikilişi erbet edip tikýärler tekstile. Ýörite özüm girip gördüm-de dikilişlerini, zadyny. Gowy edibem upakowkalap, ütükläp çyka goýýarlar. Ýöne lýuboý zat, lýuboý zat. Daş-töwerekde näme alsaňyz, geýim ugry hökman ilki ýuwuň, onnoň ulanyp başlaň. Sebäbi bir hili üstünden basyşdyryp, arkaýyn neme edip O zat etýän ekenler habaryňyz bolsun. Meňki aýtmak. Ýuwsaňyzam özüňiz biliň, ýuwmasaňyzam özüňiz biliň. Arassaçylyp syrama kirli diýseňiz, bolýa men kirli bolaýjak. Ýöne sen ýuwup çyka ulan bormy akylym. Şon ýaly. Şu näçe parça Kemranym? E, bir, dört, alty parça. Alty parça bu. Alty parça şul. Şu suratda näme görseňiz şol. Bulam wyşywkadandyr. Känem görnüşi bar ine. Bur ýaly üýtgeşik görnüşem bar. Bir zat görkezýän-ä, görkezýän zadymyň ylaýyk näçe görnüşi bardyr, ýöne siz bir zat görýäňiz. Şoň reňkleri, görnüşleri kändir, habaryňyz bolsun ahym. Sag boluň. Zady aýdyp geçeýin ine şu zatlar bara ine şu zatlar şu zatlaryň hemmesi Türkmenistanda Aýmelek Home Ýusup doganda bardyr. 63-lük 50 10 01 telefon nomera jaň ediň. Ýerimiz taslamada arkaýyn habarlaşyň şeýle gowy oglanlar o goýan bara. neme bahany tutup durmaýar, skidka-da edýär, dostawka-da edýär, çaga gaty gowy oglan. Tiktokda görseňiz-ä aşak goýaryn sahypasyny, eger instagramda goýsaňyz, görseňizem şu tak goýaryn, Aýmelek home. Arkaýyn bizdenem kän görnüş zatlary bar, bahalaram Görgüljik diňe ýol pulusyny zadyny goýýar, şo dereje arzanjak, käbir zatlar bizdenem arzan çykýar. Şoň üçin gidip görüň, hemme zat bardyr. Lýuboý zady görkezäý diýseňiz ýaltanman görkezýändir Ýusup dogana. Şoň üçin arkaýyn şu zatlaryň hemmesinden alyp bilýäňiz. Afiyet olsun. Gowy görýäňmi gyzym? Irden agşam iýýäň-dä akylym. Nahar iýmän diňe neme iýýä, sarma iýýä. Aziza, sen iýip bilýäňmi gyzym? Şu irden agşam iýmersiň-ä? Ine. Oturyp bir taňkana boşadýar. Aý Melek, Stena bilen gürleşip otyrysmy jigim? Mähribanlar hemmäňize salam. Karoçe bizde dawa bolýar. Ine Trendyolda zakaz berenimizde magazin bahasy bilen deň däl. Naprimer magazin bahasy 100 lira bolsa Trendyolda 150. Näme üçin? Sebäbi kargo şoň içinde bolýar Trendyolda. Şoň üçin indi siziň hiç on ýaly dawa etmemezligiňiz üçin Whatsappdan bir nomer goýjak nol 540 515 95 95 ýene gaýtalap aýdaýyn nol 540 515 95 95 nomera sahranit edip alsaňyz hatda baýdajyga basyň eger tiktokda görýän bolsaňyz ýa-da instagramda görýän bolsaňyz link goýjak şondan göni whatsapp magazynymyza barýaňyz göni eger näme isleýän bolsaňyzam şo taýdan zakaz berip bilýäňiz magazyn bilen deň bahadan kargo üjreti onlara aýt bolýar değil mi whatsappdan olduğu zaman Kargo ücreti size ait bolýar, karşy ödemeli bolýar, habaryňyz bolsun. Ertirem hawa, anlaşmaly hemme ýerden arzan bolýada karoçi, ýöne siz töleýäňiz. Ertirem skidkamyz başlaýar bilşiňiz ýaly, şu sebäpdenem arkaýyn zakazlaryňyzy berip bilýäňiz. Sen başla. Merhaba değerli takipçilerimiz. Sara Hanım'a ne yaptırtıyoruz? Koku beğendirtiyoruz. Bunlar ne kokusu? Sizler için Türkmenistan'da yeni, Türkiye'de de ilk Amerika'ya direkt ihracat edilen çok harika bir yumuş, yumuşatıcı artı parfüm yapıyoruz sizin için. Çamaşırlarınızı yıkarken artık bununla yıkayacaksınız. Rahat edeceksiniz, bize dua edeceksiniz. Şu wagt o zat bol, o zat. Ýagny probnik bol. Ýöne özi mundan uly bolmaly we şol yslaryny saýlap otyr. Häzir hem aras deme fresh gowy gowy ýumşajyk yslary saýlap otyr. Inşallah haçan çykar? Bir ay, bir buçuk ay. Bir aý, bir ýarym aýda ýakynda nesip bolsa Aýmelek ýumaş, Aýmelek deterjan, başga ne boljak? Aýmelek bulaşyk deterjanı, Aý Aýmelek hemme zady bolar temizlik, nesip bütün bolsa. temizliğini yavaş yavaş Ýöne bul iň birinji çykjak zadymyz ýakynda ýumşadyjy üýtgeşik bolar. Şu wagt bu probnik siz üçin yslary saýlap otyr. Meloş. Nirde düşdi bu? O ne? Şuna dur. Fark etmiş miydi? Bize mi gelir? Bizim evde Hadi iki tane gidiyoruz. var. Ha? Aydın tasarruf ettin. Aynen. Onları yapalım evdekiler değil değil mi? Gidiyoruz. Yarın Allah'a indirime emanet olun. hazır olun. Yarın hazırız. Ayva diyor. Hemme kişi hazır. O tarafam hazır, bu tarafam hazır, o tarafam tayar. Hadi bakalım. Skidka oluyor hoca. Aa baba bir şey söyleyeceğim. Şey ne zaman tatile gideceğiz? Önümüzde İkimiz. hafta Önümüzdeki hafta gidiyorlarmış. pazartesi biliyoruz. İkimiz. Pazar. Tamam ikimiz var. O zaman üçüncü gün. İkiniz, Daha bir hafta var. ikiniz, ikiniz, Bugün ikiniz. Bugün günlerden pazartesi önümüzdeki Üç patladalım hoca. Agniýa. Adamlar serine öňündäki abla seredädir. Ýuwaşlykdan görkezjek özüni düşüren ýaly edip şony düşürjek häzir. Şeý diýe ýüzüne, wajy. Whatsapp. Hawa. Men olary çekemem, men özüm çekýän. Ha wajy. Aýtda wajy bir zatlar. Aýdaýda bajyla ýürejik dagy basynca gowy wideolary. Maňada bir aýt diýseň diňe ýürek diläp ugraýar. ABM-a gaýtdyk şu wagt. Men näme diýen dutary näme diýen bolup şu wagt. Öýde-de bar-a, işem ýok, naharam etmek mundan soň kyn diýdik-de, gaýtdyk ABM-ä nem iýmäne, kanat iýmäne. Aýmelegem zyňdyk oýun alanyna. Hawa dämi Wajy? Hawa Wajy. Pişikleri mesgy şulaňlagy. Seret, şu wagt düýp üçünje ganak goýduk-da, hä? Iýmeýär. Pis pis. Ýok, ony iýemez. Iýip otyrmy? Süňk iýmeýär. Süňk zada wapşe iýmeýär. Onuň tyrpyr berýäň-a iýenoklar. Ondan soň, aý, bir jylkaja zat goýmasa iýmeýärler gaý. Iýenoklar wajy, ýöne ýalady ýalady goýdular gaý. Biziň dagy pişiklerimiz görgüler. Iýýär gaý. Iýýäm şu şu wagt. Men gözüm görenokmy ýa? Şulaň ajy eken. Bir sagadyň puluny töledip maňa ýarym sagatlyk oýnaýar şu gyzlaý. Bir sagadyňam puluny töläp gitdik. Wajy gel. Bir sagadyňam puluny töledik. Indi oýnamaýan diýemi? Oýnamaýan diýdi Wajy. Näçe munda oldu? Ha biz gireli bajy. Kos? Agy bir sagada näçe alýarlar? Aslynda. Dur görüp gelelim. Görde Wajy. Çatbal. Men girsem bolanok bu haýyryňa. Anne bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Men girsem bolanok bu Yurdagül. Şu anda çok üzgünüm. Ne? Şu anda çok üzgünüm. Yorgun musun? Neden? Çok üzgünüm. Üzgün müsün niye? Neden biliyor musun? 350 diýip otyr, bir sagat 500 lira bolupdyr. Neden üzgünüm biliyor musun? Niye? Niye? Çünkü e, ben oradaki lavabo gibi değil de lavabo kutusu Çık. Demede dolam dolam et ýokdurlar açylan. Aýna seret ýüzüne. Ah halam, günüňiziň soňuna geldik. Ine geldik şu an. Alda açylan ýa. Ine bunu. Agy. Pamuga da gynanýan men şu gün. Ya Allah. Pamuk. Gowmy oglum? Gowmy oglum? Gowmy ýagdaý?